Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny sizden ähli jaňyly hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyny Türkmenistanyň prezidenti Iranda saparda bolar. Türkmenistanyň prezidentiniň Saudy Arabistan'a saparyna taýýarlyk görülýär. Awstraliýa dünýä çempionatyna gatnaşmagy hukuk kazandy. Holland Manchester City bilen resmi şertnama baglaşdy ýaly habarlar getirýär. Gelgin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Iranda saparda bolar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov Iran Islam Respublikasyna resmi saparda bolar. Bu arada Iranyň Daşary işleri ministrliginiň resmi wekili Said Khatibzada habar berdi. Iranyň habarlar gurlugynyň habar bermegine görä, bu 2 günlük resmi saparyň çeklerini iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmagy gönükdirilen ılalaşyklara kol çekilmegine garaşylýar. Türkmenistanyň prezidenti goňşy ýurda Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Ibrahim Raisiňiň çakyly goýunça resmi saparnamaly açyrar. Türkmenistanyň prezidentini ýokary dowlat wezipesine saýlanmak münasibetli elkenjileriň hataryna gutlan prezident Raisi Türkmenistanyň Iranyň goňşy dowlatlar bilen gatnaşyklaryny pogtalandyrmakda möhüm orun degişdigini belläpdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň TV gazy Iranyň ösü bilen Azerbaýjany uradylýar. Bu TV gaz alışçalış möçörni 2 arttırmak gözüňde tutulýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Saudy Arabistan'a saparyna taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meretowyň Saudy Arabistanyň paşalygynyň Daşary işleri ministri Faysal bin Farhan Al Saud bilen telefon arkaly söhbetdeşik geçirildi. Gepleşikleriň barşyny Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň ýolaşysy Saud tarabyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň umra hajyny berjay etmek üçin Saudy Arabistany paşalygyna 2 günlük sapardyň ýokary derejede gurnulyny üçin minnetdarlyk bildirdi. Söhbetdeşler iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň gidişini we iler tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Hususan durly ugurlardaky Türkmen Saud gatnaşyklarynyň berkidilmegi üçin belelikde hereketleriniň takyk mailnamasy kesgitlenli. Meselelerin giň gerim boýunça iki taraplaryň syýasy geňeşmeleriň geçirilmegi üçin iýun aýynyň ahyrına çeli Saudy Arabistanyň Daşary işleri ministrliginiň ýolaşysynyň ornamasarynyň Türkmenistana saparyny gurnamak barada ılalaşyk kazanyldy. Şeýlekem şu ýylyň ikinji ýarymyna Er-Riyada Saudy ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetleri Türkmen Saud taparynyň nowatdaky mejlisini geçirmek barada ılalaşyldy. Telefon arkaly söhbetdeşiň dowamında bu çäreleriň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Saudy Arabistany paşalygyna amal aşyrjak resmi saparyna taýýarlyk görmek bilen baglanşykly geçiriljekdigi bilinildi. Awstraliýa dünýä çempionatyna gatnaşmagy hukuk kazandy. Awstraliýanyň ýygyndysy futbol boýunça dünýä çempionatyna gatnaşmagy hukuk kazandy. Bu ýurduň ýygyndysy dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin play-off tapgyryny Perunyň ýygyndysini ýeňmegi başardy. Duşuk dünýä çempionatyny kabul edýän Katar dowlatynyň Eryan şäherine geçirildi. Duşuň esasy 90 minuty 00 bilen tamamlandy. Berilen goşmaça wagty hem hasap açylmady. 11 metrlik jerime urgularyndan Awstraliýa Peruny 5-4 hasabyna ýeňdi. Şeýlelikde Awstraliýanyň ýygyndysy dünýä çempionatyna D toparçydy. Daniýa, Fransa we Tunis bilen beýleşer. Awstraliýanyň ýygyndysy 5-nji gezek dünýä çempionatyna çykyş etmek mümkinçiligine eýe boldy. 20 noýabr 18 dekabr aralygyna geçiriljek dünýä çempionatyna gatnaşyk soňky ýygyny, ýagny 32-nji milli ýygyny şu gün beli bolýar. Ol hem Costa Rica bilen Täze Zelandiýanyň arasyndaky duşuň netijesinde belli bolar. Holland Manchester City bilen resmi şertnama baglaşdy. Angliýanyň çempionu Manchester City topary häzirki döwrüň ýaşy ýyldız futbolçylarynyň biri hasaplanýan 21 ýaşyndaky Norwegiýanyň milli ýygandasynyň hüjümçisi Erling Haalandy resmi taýdan satyn aldy. Ol Germaniýanyň Borussia Dortmund toparyndan geçdi. Erling Haalandyň şertnamasynyň möhleti 2027-nji ýylda tamamlanýar. Aslında şu ýylyň 10-njy maýyna bu transferiň amallaşyljakdygy melim edilipdi. Ýöne resmi şertnama şu wagt baglaşyldy. Manchester City topary Nemes toparyna 75 milyon euro töleýär. Erling Haalandyň Angliýadaky zähmet haky hepdelik 350 000 funt sterling hemde goşmaça bonuslar hem gözüňde tutulýar.
Holland Germaniýanyň Borussia Dortmund toporuny 2020-nji ýylyň ýanwaryna geçdi. Ol 2,5 ýyldan gowrak wagty bu toporuň düzüminde 89 duş şok, 86 gol geçirdi. Ine mehriban muştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimden şugun kösanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Alham Aliýew Türkmenistanyň uly goluna hyzmatdaşlygy ösdürmäge amatly şertler bar. Meşhur futbolçy Türk toporuny tälim berer. Atajan Berdiýew sunuwatyň aşygy. Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişlerini okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, Google Play Market'dan biziň Atawatan Türkmenistan projeleniýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.